Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Türkiýe Döwlet Programasynyň döwlet başlyklarynyň geňeşiniň mejlisine sözlän sözünde Türkmenistanyň ýakyn wagtda bu gurama agza boljakdygyny onuň bildirdi. Döwlet başlyklary Azerbaýjanyň teklibi boýunça 16 martda Türkiýanyň paýtagty Ankara şäherine duşuşyp nowatdan daşary ýygnak geçirdi. Ýygnagy Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow hormatly myhman hökmüne çagyryldy. Nesip bolsa Türkmenistan indi synç hökmüne däldi Türkiýe Döwlet Programasyna hakyky agza hökmüne gatnaşjakdygyny onuň bildirýär diýip Türkmenistanyň Döwlet habarlar agentligi Berdimuhammedowyň sözlerini getirýär. Türkmenistan 2021-nji ýylyň noýabryna bu gurama synç agza hökmüne kabul edildi. Häzirki wagtda Azerbaýjan, Gazagystan, Kyrgyzstan, Özbegistan we Türkiýe bu guramanyň dol hukukly agdasy, Türkmenistan we Wengriýa synç agdasy bolup durýar. 2009-njy ýylda Türkiýe geňeş hökmüne esaslandyrylan gurama Türkiýe dilli döwletleriň arasyna sowda, ykdysady we medeni ymtan-perwer ugurlarda ýakyny hyzmatdaşlygy ymtylýar. Türkmenistanyň bu gurama 2022-nji ýylyň noýabryna dolu hukukly agza bolmagyna garaşyldy. Ýöne bu başa barmady. Hasada Türkmen hökümeti ýurdun bitaraplyk statusyna salgylanyp Türkiýe guramadan çetde durup gelýärdi. Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygy hakyna 1995-nji ýylda kabul edilen Türkmenistanyň kanuny ýurdun harby bileşikleri we soýuzlary galy berse-de, berk borçnamalary bilen ýa-da gatnaşyjylaryň kollektiwleýin jogapkärçiligini gödeňine tutýan döwletara birleşiklerine gatnaşmagyny çäklendirýär. Guramanyň Ankarada geçirilen nowatdan daşary ýygnagy adatdan daşary ýagdaýlary dolandyrmak temasyna bagışlanýar. Duşuk Türkiýanyň günorta gününe sebitlerini 6 fevralda bolup geçen betbagatçylykly ýer tartykynlarynyň 40-njy gününe geçirilýär. Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň hususan energetik hyzmatdaşlygy boýunça gurama agza döwletler bilen hyzmatdaşlygy ösdürmäge gyzyklama bildirýändigini aýtdy. Şeýle Berdimuhammedow Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň halkara howpsuzlygy we parahatçylygy babatda tagallalaryna salgylanyp onuň parahatçylyk boýunça Nobel bayragyna hödürlenmegine goldaw bildirdi. Türkiýe fevral aýyny 14.000 adamyň ölümine getiren betbagatçylykly ýer tartykynlarynyň ýygyny öňümizdäki may aýyna geçiriljek prezident saýlawlaryna taýýarlyk görýär. Türk synçylar bu saýlawlaryň 20 ýyldan gowrak wagt bäri häkimet başynda galýan Erdogan üçin agyr synagy boljakdygyny aýdýarlar. Türk hökümetine ýakynlygy bilen tanylýan käbir türk habar berişleri işçileri Türkiýe döwletleriň ýol başçylarynyň Ankarada geçirilen nowatdan daşary ýygnagyny Recep Tayyip Erdogan'a goldaw beýan edendiklerini habar berýärler. Türkmenistanyň siýasatçynas Kümüş Baýryewa Türk döwletleriniň liderleriniň Ankaradaky nowatdan daşary duşugy boýunça 17 martda Azatlyk radiosyna beren synyny bu ýagdaýy ünsi çekdi. Gürrüňsiz Türkiýe Döwletler Guramasynyň nowatdan daşary duşugy çagyrylmagynyň iň möhüm sebäpleriniň biri hem Türkiýedäki saýlawlardyr. Prezident Erdoganyň ýurt içinde ıraň atýan reytingleri şeýlede ýer sarsganlarynyň netijeleri bilen ymykly gowuşgunsuzlaşan Türk ykdysadyýatynyň durnuksyz ýagdaýy ony öz awraýyny galdyrmak üçin goşmaça himayet çärelerini we mümkinçiliklerini gözlemäge iterýär. Diýip siýasatçynas aýtdy. Türkmen synçysyna görä şeýle himayet çeşmeleriniň ýurt içinde ewgarlaşmagy bilen Erdogan Türkiýe Döwlet Programasynyň döwlet başlyklarynyň duşugundan haray gözleýär we türk taýlawçylarynyň gözüni awray gazanmaga çalyşýar. Türkiýede 220 000 töwereg Türkmenistany kanuny esasy ýaşaýar. Resmi däl hasabatlar bu sanlaryň has ýokurdygyny aýdýar. 2022-nji ýylyň sentýabryna Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan Aşgabatyň haýyşy boýunça Türkmenistan bilen aradaky wizasyz seýahat düzgünini ýatyrdy. Türkmen hökümeti Türkiýede özüne garşylyk beýan edýän özge pikirli Türkmenistan raýatlara Türk häkimetleriniň ýardamlary bilen basyş etmekde tanqid edilýär. Erdogan Türkiýe forumynyň çäklerini Halk Maslahatynyň başlygy Berdimuhammedow bilen iki çäk duşuşdy. Türk prezidenti bu duşuşda iki ýurdun halklaryny bir millet iki döwlet häsiýetlendirdi. TDH-nyň habaryna görä Gurbanuly Berdimuhammedow Erdogany öňümizdäki saýlawlarda üstünlük arzu etdi.